tatbişim näme diýdim, adam däl diýdim. Ondan sonra ortalaşdıkda 20% edeydik. Ha yönetime şu bolarda diýdi. Şu o pançalarda. Pançalar bäli olanlar. Hep göreyim. Aňarkyň oň renki gözüň ýagyny ikkelip otyra. Oň aňarsynda da bar, o bardogy diýilýär. Ýöne senin bir el bagat göründüň. Şunma gelişdi. Inna, owa. Bunyň wapşe renkine dadyr. Seni şöyle ýakynlataýyn iPhone. 71 97 27 birden dastavkadan ettirsene diýär. Mysal üçin buny pummak bilen geyip bolýar Serhat oň. Gör, bu orseşik bilen geyip bolýarmyny. Stapel bilen geyip bolýar buny. Şu bolarda. Owa. Ana neme mehler şu baçıklar yok. Ana bırak şularda %20% skipka bilen mesela bu öz bahası